Deňärler Marokka, gözel Dubaya, söýýän seni maru şahu jahanım. Duş gelinmez senne, garyp gedaya, söýýän seni maru şahu jahanım. Iň gowy adamlar mardan diýip, boyun ally Afrikanyň negri, sagdan rolu alyp, çepine goýup, şeýdip marka süren şahu jahanım. Toyota firmasy hayrana galdy. Soňra da Opel'i, Nissan'ı aldy. Barny bejerip bazara saldy. Pul tapmany bilen şahu jahanım. Köpdir senne gerçek erleriň äri, Altı Murat Pelwan olaryň biri. Rekordlar täzeler bolsa-da diri, Pelwanlar mekany şahu jahanım. Diýjek sözlerini arkaýyn diýen, gülküýniň karollyk täjini geýen, ýalany ýygrenip dogry söýen, nur işkan mekany şahu jahanım. Ýene de agdasaň kän erleň sany, ata babalaryň siňenler gany. Galsyn has belende şöhraty şany, söýýän seni maru şahu jahanım. Bar senne dünýäniň halal baýlary, selenläp görünýä belent jaýlary. Has da owadan sen bahar aýlary, gök parça meýdanly şahu jahanım. Sözüm yetmez senin wasbyň etmäge, wasp etmesem bognum ysmaz ýatmaga. Batyr diýer, höwesem mar gitmäge, garşyla oglumy şahu jahanım.